Okuwçy bolup, voleybol oynamadygymyz ýokdur. Kerkek rap ýaşlar uramaty, etrap bilim bölümi bilen bilelikde, orta mektepleriň okuwçy gyzlaryň arasynda voleybol ýarşyny geçirdi. Ýarşa etrabyň ähli orta mektepleriň gyzlar topary gatnaşyp, jemleýiji tapdyry iň güýçliler saýlandy. Meydançada hakyky sport ruhy we agdyrlyk hökm sürdi. Oyun diýsen gyzykly we çekeleşikli geçdi. Görnüşinde nädip bolsalar-da, oyunda hakyky şiirler ýaly. Her bir utup uğrunda gyzlar aýgatly göreşdiler. Anhada final oyun yetip geldi. Ýarşyň birinji oruny kim nasip bolarka? Voleybol boýunça geçirilen ýarşyň jemi boýunça 6-njy orta mekdebiniň gyzlar topary 1-nji orna, 24-nji orta mekdebi 2-nji orna, 2-nji orta mekdebi 3-nji orna münasip boldy. Bugünkü geçirilen voleybol ýarşynda Kerkek raýonynyň 6-njy orta mekdebiniň gyzlar topary 1-nji orna aldy. 1-nji orna alanyňda bu seňäs begenýär. Şeýle ýarşlary geçirmäni görülen ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman tezarymyza köp sag bolsun diýýär.